Esenlikler, ildeşler, hoş geldiniz. Hoş geldiniz sizlere Arslan Bey, Beylik Bey. Büyüyen nesleri ekrana çağırdım. Bir sana meseleni ara alıp maslahatlaşalı, göründeşlik geçirelim dedim. Geçen gün yine yeni iş ildeşimiz bilen bir mesele tema hakkında göründeşlik geçirdik de. Şurada kahraman diyen bir yine Türkmenistan'ın içinde bir slogan var. Kahraman arkadağımız, kahraman serkerde başımız, serdarımız diyen bir sloganlar geçer. Yine şu kahraman demek neme, serkerde başı demek neme. Yine ben öz fikrimi aytsam, geçen şuna ayıp geçtim. Kahraman demek bir adam uruşa gidip toprağını korap, yani düşman bilen uruşup, savaşıp gelen vakti, yani şu adam şu uruşta ölse şuna kahraman deyip koy, kahraman diyerler. Indi bu kahraman serdarımız diyorlar. Bu haysi uruşa gitti. Nerede uruş etti? Sonra bu adam ölmedi. Bu adam ölmeden ne bu kahraman oluyor. Son yine serkerde başı diyorlar. Bir serkerde başı bulmak için bu serkerdenin ordusu bulmalı. Bir ülkenin ordusu bulmalı. Serkerde başı bulmak için. Bunun ordusu nerede? Ne bir ordu var Türkmenistan'da yine. Yine kulluğa uğradılar yaşı dolansın. Bu kulluklarda nemeler bulup geçiyor. Bunu ayrışıyalı Türkmenistan'da bir ordu var mı? Terkerde başı bular yağlı. Yine şu hakta göründeşliğe ildeşler. Şu armiyada bulan, yine kullukta bulan zatları nemeler bulup geçiyor. Yine şu yer bilen turanla ta geçleyece bu askerin rejimi, düzeni neyhili. Şular hakkında aytıp berseniizler. Ben yine mesela benim 2 tane oğlum gitti. Bir Türkmenistan bir gizli bir nemede hem zaten gizli hiç zat açık görkezmeyeler hiç zat açık aytmayalar. Yine oğlum armiyadan gelen son kulluktan gelen son bana halga açamıştır mesela içinde kullukta bulan zatlar halga aytıp vermeyeler. Şimdi doğru ben kulluktan gelen sular görüp bilem yok sadece telefonda gürleşeceğiz. Telefonda güleşeceğiz. Bola neme bolup geçti armiyada, nekili kulluk ettin, 2 yıl nekili geçti desem, hala çay deyip vermeyeler. Ne diyorlar, bu zatlar telefonda güleşer yal der. Sonra görüşe vaktimiz aytır size. Neme gizli nemeler var. Mesela Türkiye'de görüyoruz, televizyonlarda kulluğun içlerini hem zatını görkezeler. Urşa gidenlerini görkezeler, ölüp gelenlerini görkezeler. Nekledip şehit düştü diyorlar, bir yere urşa gidiyorlar. Näçe bana görýäňiz eskerleri ýolça diýerler toprağına gidip gömýärler. Şunu näçe sany eskerimiz öldü, näme sebepden öldü. Şu zatlar hemmesini açık görkezýärler. Ýöne bizde onu ýazat ýok. Näçe bir eskerimiz öldü. Gullukda nähili nämeler ýaşanýar gullukda, nämeler ýyp içýärler. Nähili eskerler bilen nähili näme diýerler. Serkerde başylary. Nähili abraşatsa diýerler. Şular hakkında aydyp berseniz ildeşler. Mälik ildeş size beren sözü başta. Salam ildeşler. Umid Hanım, Aslan ve sağ olun. Bugün bir önemli gepleşi var. Baryanmada gatı mühim benim arasında açılmalı nemeler ve yine yanı diýdiňiz de oğlum yenileçen aydan o diýen şol o yerde görülen bolýan wakalar gatı aýlançdan şol bir ene özümden diýer şol enelerimiz nemetmeken şol wagtlar gynanmasyn diýip gillenýär. Onu her bir edýändir onu. Şol ýazma düşdi de. O zatları aýtdyrşy bilen neme hemmesi bir işkence diýerler. Diňe 2 ýylyň dowamında nemelerin, oğlanlaryň, ýaş oğlanlar eýem şu psikiýaldy nemeti psikosy bozulyp gelýär. Iň birinji ýylda şo ýerde şeýle bolýar goý. Ondan goý ýarmaçdyr ýa bir giýen işigi hiç şurada bir
yüzüne fiiller yalıp bir neme yok da inne şu serkerde başı diýdiňizde bu serkerde başı diýmek bolamyna nemämeden de gahryman arkadagam neme serkerde başı diýe ol bir wagt şol Niýazow döwründe ine bir Niýazow döwründe gulluk etdik de onu goranmak ministri hem dışa döwür. Ondan diýilýärden hakykatdan hemen bu diýilýärde ta bir ýerde söwüş my gördü bular ya bir bolýa söwüşip gitmese de bar nemäň bir olatdan düzgünli bilýän ýa söwüş taktikler diýilýär nemeler bolýar ya olatlary bilýärdi. Indi bir ýüze çykarawrak şolar ýalbırlatlar bolsa onda da diýsen ol ýok. Olam gahryman sözden nem hawa şeýle bir hökman uruşyp söwüşip böyle muňa baryp neme ölmek diňe olam dälmi kädiýän mysal üçin ol dogry ýa-da ol gahryman neme de ýani başga da gahrymanlyk nemeler aýtsaň mysal üçin bir zat ijad eden bolsa ýa şu halka bir millete bir dünýäniň bir milletine bir ulanmany şolara bir peýda salynan bir zat ijad etse olam gahryman bolup biler. Meselem ine nemeler Fransuzlar ilki neme çykardylar, araba çykardylar. Ana şondan bäri gelýän nemeler ana gahryman. Soň başga da näme Benim sözünüz bölünmen faydanım ne pamitniklerini berdine pamitnik suratlarını koyuyorlar. Mesela yine Gahryman Serdarımız suratlan portretlerini koyuyorlar. Her yerde var Gahryman. Yani bir adam uruşa gidip ölse Gahrymançılığa edip ölse şunun portreti koyuluyor. Yani şuna Gahryman değil ya. Şuna ayçak oluyor. Şunun pamitnik koyuluyor, şunun statuya sonarılıyor, şunun suratları her yerde koyuluyor. Yani şu Gahryman deyip. Hawa net nemede neşe bir gahryman diýse nem häzir aýdaly eskerlerden ýa şu haýsy nemede ine bu Serhet tarapynda gulluk edenler o ýerde eşitýänlerimiz bar da şo ýerden ölýänler bardy. Biz ýöne çaladan eşitýän mysal üçin Kuşky tarapda nemeler şo ýerde ölen eskerlerimiz bardy bir wagtlar häzir hem gulluk eder ýa-da ýuwaş. Ine gahryman bolsa ine şolar näçin şolan heykeldi kilen ýa bir portreti goýulyp şu nemede Türkiýede men ýekejek bir neme ýer gördüm de şey neme jandarmaya gast diýerler. Indi aýdanda bir denemede harby bölüm. Harby bölümine şu ýerde nemelerini görkezýärler. Ine iňerki şu ýerde gulluk eden eskerlik ýapany o şu bir nemede hatta şolaryň içinde hemmetiniň suratlaryny goýýarlar diýip bu halkyň gowly. Şol neme bir döwlet üçin şu ýurt üçin şol bir nemeti bir goşan toşdy. Şol gidip köwüş mesele nemeti şu näýle bir nemeti bar bolsa bir gulluk hiç bir ýerde aňsat däldirni haýsy bolsa bir köşençlik neme diýen bir taktik nemeleri turganlaşyklar zatlar bolýandyr. Her nemeler bardyr. Ýöne bular şeýtip bir neme bir hatyra goýýarlar. Planynjy ýyllarda gulluk eden eskerlerimiz plan ýerli wagty kana men de şowatlara mene diýip pikir etdim de bahsetdim. Biz de diýdim wepat olanlar şolarym ady sory ýetip bir ýöne gulluk etipdirler diýip diýdim de. Bizde bolsa näme ýani o Terkelde başı arkada gahryman bolmaly, şoň heykeli bolmaly, şoň portreti bolmaly. Başka hiç kim ne ol töweregine bir inde bir on ministr zady. Olaň näme hem ýok, bir diňe öýde gahryman ýurda ýeközi, ýurduň içinde näme bolsa ýeközi ýetýän bolýar ýöne inni Haýsy tarapdan gahryman milleti bitiren üçin mi gahryman diýmeli mende ýa ýurtdaşyna kowdy diýin.
düşman kowanyaly halky yurttaşyna kowpdy. Şoň üçin gahryman diýmesekden başga näile diýjek? Ya näme edipdir? O yurdun içini ekonomika bitdi. Şo tarapdan gahryman diýip bolar awa. Topragy guratdy. Inen işon gahrymany, diňe ýykman gahrymany diýbeler şoň düşmana däl öz halkyny bitirmek üçin şoň üçin diýilip bolar gahryman. Başgaça men muňara nemedi ýorum ýapy bilmedim şeýdere düşünýän. Ine ýaňa armiýada dediňiz gullukda çağlar ene askerlikden gulluğa giden oğlanlara kıyın günler yaşadılar dediniz. Yani yiyip içerim, eğim başım, yani katı köp nemeler görkezeler dediniz. Bu ne mi sebepten bu oluyor bu zatlar? Ne bir şey diyorlar siz gidip gelen bolsanız bileyiniz bu zatları? Awa indi bu şu näme diýerler? Dedawşyna mı diýerler? Şeýle bir söz bardyr. Bu şo ýerde ýa-da neme mysal üçin bir ýerden gidýän ilki poýda mindirýärler Otluda. Otlar minýän epesde bir gidenden soň o giç saat 3 şöyle ýary giçe bolar. Şo ýerde nemeler diýip okupatsiýalar diýip uly neme bir ýarym ýyl neme bolan. Ana diýen ballyýarlar. Diýen baly bolanlar okupatsiýalar gidýärler. Şo ýerden waýnkamatdan alka edýärler. Uzaşmakta şo ýerde ýolda koýdyň içinde urmana başlaýardylar. Ondan benim indi köplikden o ýerde bolan ýöne emmesi ateşin çıkarana sebäp bir tutulan guşýalak birden neme diýsem gorku şo ýerde başlaýar. Bu gorku nereden gelýär? Ne bir özünden gulluğa gitmän ben ýöňürti gulluğa etip gelenler şolar gurrunlar ýa-da bir ýöri teýdilen ýa-da şolar gurrunlar ýa şeýle neme etjekdiňiz bolmasa diýe başyňyza bela geler. Şoň üçin maladay wagtyň ýüzüň aşağı sallamaly geldi. Şo ýerde beýni ýuwulýan ekeni. Ondan uly priziwa syýlamaly. Ona hem gorky salýarlar hem neme diýerler. O syýlançyga mortagyla ul priziwly syýlamaly, afseryňe syýlamaly, herkerdeleňe hormatly bolmaly. Ýaş eser maladaýyň wezipesi bolsa diňe işlemeli. Taýa giymeli. Oňan demekde şeýle toňundan barýan bu ýerde alyp gidýärler, eýer uza barýan adamlaryň şu ýerde oglanan eskerleriň ýüzüni özün göreňden ýa-da sana bir näme tanış ýerde birden bir ýeri edip düşýän boly adamlaryň bir şu ýanky eskerleriň ýüzünde nur ýok. Indi ya nemedir laf geçtir ya da bir erwetni gaharlydyr. Ondan ýene de şol diňede paýş sözler eşdýän hapa söýýärler. Şu tohum tiýjinlik näme wagty hiç bir adam ýanaklar şeýle nemede gaty bir ahlak bolmaly. Mesela olur ýalak nemeň sıradan içinde neme bir anfat bir arassa bir ahlakly bir adam çykmajagy belli zatda. Şu mankurtlaştırma prosesi geçýär-de şu ýerde başdan sizden öň gidip gelenler uşu sizin meniňize guýup başlaýarlar. Gorkuzup şu ýerde gorkusup başlaýar uşu poýza minenden gorkup başlaýan, dogrymy? Sizden öňkiler şu zatlary aýdany üçin. Şu ýerde poýzyň içinde uşu mankurtlaşyp ýani halk ýani çağlar mankurtlaşyp başlaýar. Hakyka mankurt ýetişdirýärler. Ondan bu nemeň içinde bolýan zatlar ilki bir karantin ýa bir ay karantin diýen karantin bolanlardan bir aýratyn bir nemede saklaýarlar başga zady kontrol üstünde seredýärler. Wagtlatyny
suga düşmäne de malt diýerler. Tuvalet ihtiyacın ona diýerler. Ýöne hemme bile stroy bile gidip gelýär. Üstü başyň arasa beýmeli eşiklerini şeyle ütüklenilýär. Şeyle nemesi vardır, paçywa diýer, ýakasyna ak bir mata berýärler. Bu leýle bolmaly. Öwredýärler bir nemeli. Adboy patyama öwrederler. Ondan bir näme geçýän de soň karantin bitýär, soňondan başga bölümçülere paýlaýarlar, ýa-ni dagaýan, ýa-ni şo ýerde ýöň bir nemede hemme bir tanaýan bir aýyň içinde şol mysal üçin 30 sanak bolup baran boldum. 30 sanyň hemme bir tane bir-birine öwrenşik başlaýan boldy. Dogan bolup uraýan şo ýerde hemme belaýat bar. Inni kendime ýok da nesafy ken Daşowul, Lewat, Mary, şu 3 vilayetler ken. Ahal vilayetinden yektik kolay mesela olar men ken görmedim. Balkan vilayetinden ağatlar olar bilen bir adamdan bir dogan bolşan, gowurşan, gülşan, diýişýän. Burdan bulardan aýyryp görýärler. Ýani 30 sanlar bilmedim 6-7 böyle bölünip gidýär. Hasymdan bir ne tanış adamlaryň içine girýärdi ondan soň olar o taýdaklara meýenneme bal kimisi 6 ay bolan, kim 3 ay bolan olar ýa-ni taýdan nemesine nafiýen bolýar bir tutulan gurşa çyldardy ne tanış. Ondan her kim gelenem täze geldimi, her gelenem ne diýär? Urup geçe ondan diýerdim de birinden soradym soň ne üçin şey diýäňiz diýdim de ne üçin diýerler diýse. Şu gelenden eýem diýe ýani öwrenişdirmeli däl. Gelenden ya nemetmeli, gözünün oduny almaly diýen. Bu näme gerek diýenler. Soň diýe bolýar çyksa diýe, bu defahal näme bolsa diýe, soň diýe emmekşäge beýlekde meýdan okabyler wagty. Olar ýa gorkýaňyzmy? Ýok, gorkudan däl ol diýe. Ine diýe öz araňyzda diýe näme bolsa, o tehel ine şu biri nemetse mysal üçin bir ýüreklense başga ondan öwrenler, ondan soň diýe dem bir dilýän zatyň nemesi bolmaz diýe oň bilen dikleşip durýar diýe. Şol diýe gözüniň gyýsany aýlandan diýe ýüzüň aşağı salyp hemen çekinir ýaly diýe şeýle düzgün şeýle diýe. Ve bunu diýe bizem ýaşadyk diýe, sizem diýe şunu men diýe ýaşamak zorundasyňyz diýe. Gerek gelýär sizem dem bol çykarsyňyz diýe. Sizem diýe soň gelen mala öler diýe. Edersiňiz diýe. Ine olaryň şey diýen nemesi garaz mun içkin girseň bir gaty bir ullakan neme bar. Eğer bir şeyde bir tragediki bir nemeler var içinde. Kitap ýazyp berseň hem boljak şu benada film çekseň filmeme çekip bolar. Aýdyp nemetseň bir içinde işleseň saldadyň bir eskerin nemesi. Oğuz üstüne bastınız hazır. Film çeksen gowu bolýar dediňiz. Mene näme üçin bizlerde ýa şu gullukçylaryň filmi hiç çekilmeýär. Siz dowam edip durňaz gelemi. Film çeken o bir nemeni görkezdiler. Haýdyr film näme şerket we gorýan bir düşman gelen ýaly etdi. Şolka näme filmden bilem, o bir ýaşly adamyň turny uçup berýän bir neme bardy, ýa-ni saldatlara turny uçup berýän. Arslan sen elini aldyrsyň. Ho. Salam ildeşler. Melik Bey, Umide Hanım. Salam aslan, hoş geldin. İlki bilen yankı başta aydan yeni vardı. Serkelde zat değiller de Gahraman zat şoňa bir pikirimi aýdyp geçeýin. Gahraman diýende bir ulu işleri yerine ýetirip yankı yurt meçberinde bir halkın yiğidi bolup yetişen adamlar şu işleri edenden son bu adamlardan dövür geçenden son gahraman oladı. Şoňa çelle edermen bolady dep düşünemem men.
Yani hazır biz mesela şu problemaları, imperiyanın bizlere getirten ziyanlarını biz hazır dile getirip biz şu zatlar aydıp geç otururuz. Yani bizden dövür geçenden son bizler kahraman olamız. Yani bu kahramançılık, hazır edermenlik diyen bir düşüncede iş alınıp barıl oturan da insan yankı birinci harba gulluk dip aydıladı. Şunun özüye ilk ülen yanlış. Gulluk dep uzun emeğe giren tepkili. Kul olmalı sen diyen adam patsaznanesine koyuladan bir kodlu sözler de bu. Yani sen kul olmalı dep adının üstünde bilen barasan kul olup elbette tez Türkmenistan'da bunun adını Hökman suratta değiştirmeli. Ondan sonra biz mesela eskerlik eden dövrümüzde hiç tam yadımda yok da neçe güldü ama şunu bilen karantin geçip tutardı. Karantinen bizde 15 gün oldu. Bir heptiden sonra yani 21 gün mü 22 gün deyende bir taş olsa olan ildeşimiz özünü astı. Ondan sonra te gullu gutarınçemizem yenim neçe sana ulu priziften hem teze gelen priziflerden hem özünü asıp yoğalanlar oldu. Çünkü çıdap olma yerde tim böyle hem psikik hem fizik taraftan bir güçlü olmasan, sağlığın olmasan, organizmin güçlü olmasa o bizdeki eskerlik yani kullukta çıdap olmadı. Neyle olsa hem dine adamı döymeli, adamı ezmeli, yani şahsiyetlilik duygusunu yitirmek için bir imperiyanın koyu giden demeleri bu. Taktikaları. Zaraz adam yetiştirmeli de. Seyredin şu tayda ulu prizifler kiçisini döyedi, kiçiler ulalan son ondan son kılarını döyedi, urup zadedip de. Dine şu tayda yankı adam yetişmelemez de şu prensip bilen iş alıp barıl oturan. Bu yem gelecekte yankı eskerliğini 2 yıl edip kurtarandan son şunun arasında bir özlerem dine zimleşti ve neme koyadılar ki ziyomda. Bu hemmesi bir yurdun bir adamları ya, halkı ya. Onun neme tapadı var. Bu ilten geldi, o ilmeden, velayetten geldi deyip. Ama şunu ulanıyorlar, urup zat edip. Şimdi şunu uran vakti yankı melik sonra işiniz yalı neyim için ederler diyen vaktiniz şuna cevap verirler. Erkek olup yetişmeli, mehkem katılığı görmeli diyen yalı sözler bilen hamala yankı eskerlerin hayırına buların peydasına yalı edip görkezerler. Aslında yok on yalı değil. Son indi seredin yankı armiyasını kutaran adam diyelim Grajdankaya gelenden sonra yankı urulan yerlere var. O bu yadına düşedi. Bunun da psikik ömrü geçince travma olup kaldı mı? Ama kalandan sonra bu travmaları ağrı dedi. Bu işlendik adamın içinde ağrı var da yani korkak olsun başka olsun ya neyle olsa hem içinde kaladı. Çok duygular neyem son yankı imperiyalar yankı yine de öz vatandaşına öz halkına protifiyor. Karşı ulanmağı için ansat oladı. Yani bu tayin yiğrenci içinde tayar halk yiğitler olduğu için birbirini yiğrenip zat dediler. Arkayın ezip yok edip para verdiler de. Sadece uzay gitmeli vatandaşına, ildeşine değil, öz maşkalasına medyalar. Yine özünün, yine öğlenden son ayalına, çağlarına hem uyguladılar. Yani hazır açan barşı zatlar. Ne şil desem, yani psihически уже bu ya kaydışınız ya psihически больной bolup gelir de çağlar yani kulluğa giden vakti. Son özünün maşkalasına uygulap başlayalar şu zatları. Son bu yine maşkalanın maşkala neme diyorlar düzgünü mü maşkala düzgünü maşkala institutu hem bu şuradan bozulup başladı. Şunu yalı. Yine mesela yine Türkiye'nin alalım. Ben de şurada köp görüyoruz kulluğa gidip gelen oğlanlar kulluğa yine gidip
vatanınızı korap gelesiz dep. Yani doğru berde Gulluğa giden vakti Uruş'a gidiyorlar, Uruş'a alıp gidiyorlar. Köp şehit olanlar var. Yöne bize şurada hiç yani duymadık. Bir, Gulluğa gidip de tayak yedi özünün yanında yatan, yanında bulan olanlardan, gulluk taşlarından tayak yedi ya da eskerde başlarından tayak yedi. Şunyalı kıynadılar, urdular. Yani zaten eşitmedik bizler. Hiç yok berde. Bir Türkmenistan'da boluyormuş zatlar. Ne için bu, ne için boluyor, ne sebepten boluyor bu zatlar? Yaxşı sorak berdiniz Ümide hanım. Sovet devletlerinin hemmesinden var mı bu zatlar? Yani sizler gelen son bileyinizler de bu zatları. Var. Bizden ululara hem sonra gördük mene berde Özbekistanlı olanlar var. Ularınki hazır biraz baş kaçarak ama şolarda hem opşum postsovet yankı yurtların hemmesinde var bu. Çünkü maksat gulluk ettirip otayda döymek maksat şu nimenin protokolü da bu imperiyanın otayda seredin sağlığını yitirdi. Köpsi hem psikoloji hem fiziski hem yerden travma alıp gelediler. Nece ezik olsa, nece korkak edip bildikçeler korkak edediler. Şu tayda sonra ruhunu dövmeye başladılar da. Son durmuşundayım bu adamları kontrol etmek ansat oladı. Korkak adamlar da hüt deyenden kaçıp duradılar. Bu yürüt edilen işler bu. Muniyem böyle ön eser uluttu başka milletlerin bartı deysen indi hazır öz yurdunuzun içinde Türkmenistan'ın içinde şu an tuttular. Şu onu devam ettiriyorlar. Bu yine de bizim şu neme imperiye bağlılığımızı anlatandı. Şuna diyeyim. O Ondan aslan doğru aytdın. Devam et. Sözümü vermeyin. hava son seredin gene endi şu korkaklığı bilen hem hazır mene daşar yurda çıktık da biz köp ildeşlerimiz entegem şu düşünceden çıkabilmeyen ekenler. Şu düşüncede heleyem şu yankı sen mağaradan sen levaptan ya yenen bir yerden deyip hali büyünem ayrımcılık çekiledon görüledon yerleri var. Elbette önkü derecede köp değil. Var entegem var köpsi düşüne diyem yine de çağalıktan içinde yankı beynisinin töründe oturan için hele bugün biraz çekecek oladı şu taraflarına. Bunu ben ünüs verip seyrediyen gebri ildeşlerimizde görüyen şu yankı çağalıkta koyulan nimelerde travmalar bu. Var entegem. Ayırmak kıyın eken. Şimdi şu Türkiye'deyim işlep zat edip yaşaş büyüttüler hem şu taydayım ullakan adam bolu gidiptirler seredin. Yaşı kırgıyan var, ellisiyen var. Şu düşüncede aylanıp yürürler. Hele bugüne çelli. Diyecek olanım ayrılmayan eken de bu ansat yankı çağalıktaki koyulan travma ve patsazanısına koyulan düşünceler ayırmak kıyın eken. Çünkü ilki bilen gören düşünen zadı çağalıkta bundan köp faktları önüne getirip koyup düşündürüp şunu gör kezip zat edeversen açılayan eken, düşünüp başlayan eken, bu olmasa düşünmesi kıyın eken. Ama Türkiye'de hem şu an kıyınçılıklar var. Bizim ildeşlerimizin arasında. Onda bu zatlar başta bize yine çağ vakti sadıklarda manipülasyon ettiler. Doğru mu? Başta sadıktan. Ana son sadıktan sonra mektepten sonra yine gulluğa gidiyorlar oğlanlar. Ana şöyle ucu bize sadıktan başlap da gulluğa gidip durmuş yoluna girin içerli adamlar şunu yağladıp meynini yuvup şunu yağladıp korkak mankurt ediyen ekerler. Yani şu sistemanın işleyişi şunu yağlarken de düşünsek. Doğru mu? Yani erkeklerin yine bizler aydiyası bizlerin erkekler korkak diyorlar. Yine mankurtlaştılar korkak, geplep bilmeyeler, hakkını sorap bilmeyeler. Bunda yine şu kulluktan başlıyor erkeklerin nemesi. Şu bu yağdaya gelenlere. Doğru mu? Yani düşüncem boyunca sizin aydışlarınıza göre.
Ýa-da bu şeýle sebäbi käbir nemesinde bir şu gullukda kan käbir neme öz hakyny sorap bir neme etseň, bir soraw berseň, şoňa jogap berne, ýa şarpyk ýa ýumruk iýende şoňa jogap berenok. Bir öz hakyny talap edip bir zatlar neme etseň, gönümel berýärler, haýsym bolsa şoňa jogap berenok. Onlar etip ýüregi çakyp etip ondan gelýän neme şeýle bolmaly da ine şol hakykatdan hem şol ýerde ilki çağalardan odan ine häzir oku mektebe giderler. Indi oglanlarda neme diýerler, oglançyklar urşa mektepde urna ne baý neme birinji şef planlaryň birinji şef diýe. Ine o çağalara kim nireden gelýär bu nemeler diýende gaýran alýan çağalara ýokmy. Ine bu gulluk ýagdaýy gullukda da ne bu şeýle soň ine bulary başda bular bölümde indi her ýa bolmasa bir serkerdeler neme diýilýär, bular çalyşyp bilýär. Ýa bir serkerde bir neme etseň bir ýan öwrenş uýan indi bu nemeden de bu näme tarapdan gaharly adam öze bir pikirlerini urýar, şol kim bilen nähilek neme etmeli, nähilek gepleşmeli, nähilek ablaşas etmeli, haýt hereket bilen näden de gahary gelmezkä şoňy diýip şolar ýaly konuň bir çekinjeňlik bilen neme etýärler. Soň ine bir 6 aýyň içinde bir şeýle bir nemeleri, bir kıyın wagtlar geçýär de başyňdan onuň şu neme giýje ýatylandan soň indi ýatanokda ine bu uly eskerler. Olar ýatanok onuň neme diýerler, bir alay etmek isleýärler, her hile oýunlar edip onu bu neme etmeli, ne käbir köp kişi nemesine onuruna nemeden nokta onuruna gidirebilenok ine masal üçin diýerler. Ine berki jefi kaz üçe diýema kazamak üçin diýe motor sürüp oýna diýerler. Ine bulara gülki gerekde adamy bir aşagalayan motoryň üstüne oturan ýaly edip eýlep gülüp sürüp oýnaýar. Şonu etdiýär, onu köp kişi şon edef gelen etjekler meni onuruna gidirebilen. Ine muňa taýynjak tema bolsaň, bir taýa giýmeli. Onu şo neme boyun etmek üçin şonundan urýarlar. Ondan şol boyun bolsa ýa eder. Boyun bolmady hukman bir ýerinde bir neme bolmady, ýa kellede, ýa böwrekde. Köp oglanlaryň we böwrekleri düşene urdurulyp böwrekken neme ýok, sagdyn böwrek ýokdur. Şu Türkmenistandaky şu erkeklerde. O nemesem şol aňsat bir ýaraglaram şo bolýan ekeni, neme has boyun etmek islehe şo ilkiden şol nemeden şol böwre uraýan ekenlerde. Ondan bol bir ýejiz bir gaty erbet agyrlyar bolýar da bu neme bolsa olar bilýärler, olar maksady boyun etmek fenotaýda ölüp gitjekmi ýa kesel mi boljak, nämeçi bolan nemesinde de olar umurunda diýil bu. Şol bir nemede en şeýle bir wagt ýetýär soňa waka ne öz araňyzda da meni şu her 5 vilayatyň nemeleri oglanlar adamlar esýärler bar bolýan. Soňra bulan arasynda öýdüň hani psika bozulýar, muň bilen bular bilen öz dogan ýaly bolup bersin. Ona bular bilen birek düşman bolup başlaýan ekeni. Soňra diýerler, ondan başda ne diýenler, sen şatyrsyň, ýa sen marrok, ýene bir onuhur, sen bilany, ýene baklajan diýe. Baklajan ýa o nemelere diýerler, o Krasnovoddan batdan nemeler we Azerbaýjanlar bar da. Şu Azerbaýjanlara da baklajan diýerler. Ondan olaryň arasynda ondan uruş başlanýar. Ondan her velayet öz arasynda örgütlenme başlaýar. Öz aralarynda örgütlenýärler. Indi Lewatlar bir neme, daşowlar bir neme, bir grup bolýarlar. Ondan toply uruş gidýär bularda. Öz araňda.
Yine benim şu neme 5 vilayetın bir düşman bolşu yine şu yerden başlanıyor. O zaman Ya, bir neme Hava serkerdeler zatlar ne de bir şu yankı serjantlar hiç kim kontrol edemez. Ama üstünden gelen olsa o bir ki şarkı çalan olur öyle ihtimaller neme eyle beyle bir gidin. kesin gelen. Kesilýär mi? Kesilip gele de geplenkan. Arslan Bey siz alın. neme yankı opşim bizim eskerlerimiz bizi ezmek için koyulan bir neme de şahsiyetimizi döymek için ruhumuzu döyüp tayar gul etmek için en bir geçmeli nimesi bu eskerlikte. Yankı tayaktan çıkıp şu yerden geçen vaktin imperiya tayin ucu hizmetkar korkak halk olup durasan da de bu dine eskerlikte değil yankı durmuşta hem yani bir yere barıp erkekler sesini çıkarsa derreo erkeklere yinleyendirler ayallara kendi değmeyerler sebep biliyerler erkekler neçe ruhu ezik korkak olsa sonuçta da o imperiyanın ömrü uzaladı. Bunu kontrol etmek, ulanmak ansat oladı. Indi ulanış deyendeyim. Yani Türkiye'ye gelen, Türkiye'de köp ildeşlerimizi göreyen, özlerini ulantırıp göreyenler de şu tayda özlerine bir kilin ne lisem bir $20, $30 işleme için birbirlerine kör motivasyon verediler de işlemeye geldik, işle yenen bir zatlar deyip Türkiye'de hem kösenip zat edip yörler. Şu e, armiyadaki alan korku travmaları bilenim. Şu taydayım yankı sesini çıkarabilmeyin. E, korku aslında entegem şu çağalıktaki korkuları, zatları var da sesini çıkarabilmeyin yörler bizim erkeklerimiz. O bu korkakların yüzünden hem beni maşkalılar bozuldu, maşkalalar bozuldu. Yenim neme oldu, her me acı durmuşu dine korkaklığının üstünden yaşa oturan. E, bize şonun için hem eskerlikte urup korkuzup yankı korkunu hükmanı suratta otkuzmalı bizlerin düşüncemizde de beynimizde. Şu yankı korku yalanı olsun ya doğrusu olsun hemmesini şonun için bizi ezip urup yankı zat ediler de bu tayak prosesinden geçirediler bir 2 yılda. Şunu açacak olamam. O zaman beni Türkiye'ye geldik. Kök vatandaşlarımız şunyalı kıyınçılıklarla nasıl karşılaşıp tuttular da yani bir öyde kirasında yaşap yürüyen adamları yurda gidip pasportunu tezelep geldi zadede oturan köpsi gelenden sonra başka öye göçüp zadedip başka yerde yaşap yürüyen şu tayda köpsüyle gürleşip zadettim tanış bilişler çıkardı dönümden sonra neyle o bu desen bir özüm yaş oturtman kiracı yok mu deyip aktaradılar. Ne biçim ne mi oldu zaten sen gittiler gelen yok köpüsü izine geçip bilen yok deport oldu yanımdaki kiradaşlarım zat dedi. Başka birinin yanına köç desen son kimliğim adres kayıtım zadım bol mu deyip şonyalı problemalar bilen garaz aylığının 60% yankı dine kirasına veredi kalan yiyecek mi bu içecek mi kesenip yörler şonda hem deme yankı korkunun nimesi bilenem yurda gitmeyem iş yok güç yok günüm görülüm ben demem boşuna vaktini yitirip yörler de yankı hem mezat korkunun aslında bolup duran zatlar şular. O şunu koşayım dedim Türk'teki ildeşlerimize. Yani şunu kesenip yörler. Doğru. Doğru. Böyle geçtiniz bu zatları. Başlarsınız ben sizler güle tutma çünkü kullukta olmanım için bilmeyen bu zatları. Yani şunun yağlı bir sorak çıkıyor da yine yurtun içinde diğerlere gül yağlı Ası'da yurdumuz var. Bizim yurtumuzda uruş yok şükür edinle diyorlar.
Yine şurada yana Melik ildeşimiz aydıp geçti. Yine Gulluğa giden oğlanlar nemeden çıkanlar, neme dediler oğlum. Karantinden çıkıp köpüsü çıkmadan özünü asıp öldürüyorlar. Onun yalı havarları köp alıyaz. Yani bir sileden eşitemiyor uzatları köp gelip duran havarlara göre yani armiyada köp oğlanlarımız öldü. Önyem eşitledik yurtun içinde vakti hem hazırem eşitliyoruz. Bu uruş olmasa nem için bir gulluğa uğrayan çağanı yani halkın çağası dediğiniz yana doğru mu? Halkın çağası yani bizlerin çağımız. Bizler şunu yağladı yani ulaldıyaz, ekleyez çağını yani bir ene ulaldıp terbiye verip eğitip bunu gulluğa uğradı. Gulluğa giden sonra yani karantina çıkıp çıkmadan ya bulmasa birazcık vakit geçenden sonra bir yıl ya da 6 ay geçenden sonra bu çağanın ölüsü gele. Köpsünün ölüsünden vermeyeler. Köpsünün ölüsünden vermeyeler de vermeyeler değil, görkezmeyeler. Yani annesine atasına görkezmiş şunu yalayıp getirip gömüyorlar. Bu uruş olmayan bolsa bir yurtta gül ala güllük bolsa asuda asman bolsa bu çağalar bu gulukta askerler ne için ölüyorlar? Ne sebepte ölüyorlar? Ne için ölüsü geliyor? Sonra ne için bu gullukta ölen çağaların en atası sesini çıkarmaya? Sen iki ayağı bilen gitti çağan. Ne için? Tahtada geldi yani. Ölü tahtasında, Nemenin tahtasında, mezarlığın tahtasında geldi bu çağa. Öyle. Ne için bunun soranı yani cevabını soramayalar. Ne için sorak vermeyeler. Bu çağa ne Kanka, için ettin? Ne sebepten bunun yağlı bolup geldi? Ne için öldü? Dep hiç kim soramaya bu enata. Nerede bu enatalar? Çağanı bu yaşa getirdinizler, 2 ayağı bilen uğrattınızlar, harbi gulluğa dep. Ne için bu çağanın ölümü geldi mağa dep, ne için soramayalar? Çünkü bir bunlar de hanım. şunun atasıyam, şu oğlanın atasıyam, şu sistemada şu gulluğa gidip şunun yağlı zatları gören için bolup biler mi sizce? Tamam bir de hanım. Hemen şuna gelecektim. Çünkü atası enesiyem yankı şu köne sistemanın içinde olaram yankı korku nimesini yaşayan üçün hem de bu tayda neme var da yankı başkalarının kem ölüp geliyor tane senin kem bu geldi deyip bular bir hili köşeştiredir onun yankı nesivesi eken ya manlayken diyen bir hili sözlere ulanıp yankı enataları aldalıdılar hem de. Kudaydan gelen. Kudaydan gelen. Oo, oo, şu sözler bilen hem aldalı. Yani yakında bir, maradan bir ildeşimiz oğlan yovalda adı adıma düşeğine kaldı. O yiğidin. Dayı hoca oğlan eken özü gelen vaktine el zad etti. Arıklayıp zad edip kalan ekene. Yankı cesedi gelende. Garaz Adı şu Mergen mi? Oğlan. Mergendi ahu, mi? Sen yok yana gördüm havarlarda geldi ama katı ahu, inandırıcı. Sağdan hmm, giden arka neme böyle ölüsü gelen oğlanın. ahu. Şu da şu bir yankı şu sistemanı değiştirip yankı cehaletten çıkmasak bizler de öz özümüzü yiyip gel oturan bir millet olduk. Yankı mankurt devam ettiğiniz yankı mankurtlaştıradılar bilerek esası e, gep bulanmalı da bizi ne edip bulanmalı olsa hem akıllı yoyup korku bilen hem mezadı salmalı içine şu halk sesini çıkarmalamaz başına hem olsa 4-5 tane dönüyor getirip koyarlar. Bu dünya emperyalizmi, emperyanın taktikaları da bu. Şu zatların içinde yaşapıyoruz. Şunun için Enes Atası hem sesini çıkarıp bilmedi, başka karındaşlar hem sesini çıkarıp bilmedi. Hiç kim sesini çıkarıp bilmedi. Ama yine de şu tayda bir zat bellep geçesim geledi. Atasına sereden de eneleri köp canı kadrondurlar şu zatların üstünde. Sebep ene mehri var da böyle bir enenin e, Zeynep başkalarının güçlülüğünü anladı da bu zatlar. Köpünce hem yani armaya kulluğa giden vakti ataları varıp izinden görmeyendirler. Eneleri varıp göreyendirler. Çünkü ene de enenin gücü güçlü olan için yani
çağının aladasını hem köprağı hem şo edede de durmuştu. Özümüzde hem şoň ýaly boldy. Köp ýerde hem şoň ýaly gullukda wagty eneler geletdi. Az geletdi atalar. Çünkü atalar gözü görüp ulaldı da yani korkunun içinde, tayağın içinde gören için korkusu var. Sonra olarak bizim erkeklerimiz en şonun içinde sesini çıkar ölümün namusunu, ağrını depeledip yürürlerem hiç sesi de mi çıkan deldir erkeklerimizin. Ama bizim erkeklerimizin özlerinin neyle güçlüdüğünden havarı yok. O gücünün hem nereden alacağını bilmeyerler. Gücü hem sözün deliğinden hem havarı yok da. Yani sözünde gücü varlığından havarı yok. Şu an açacak olamam. Yani eğer köp sayda demeniz açtın da ne hemşettin ne mi oldu zat deyip de böyle sizin sözünüzde güç olmasa ne için sizin sözünüzü saylava katıştırıp saylavda sizin sesinizi alırlar. Ses verdi zat deyip. Seyredin. Sözünüzün güçlülüğü şu. Mesela diyelim prezident saylavı bizde yok da bu son yalı yerde sizin sözünüzü alıyandırlar. Doğru değil mi? Şu sözünüzün gücü şu işte şunu düşüntüresim geldi. Hemme yerde, bütün dünyada, bütün şu yeryüzünde en güçlüsü halk. Hemme zadın eyesi halk, toprağın eyesi, yurtun eyesi halk, toprakların yurtun eyesi bizler. Ne şu halkın çağası dedik yani. Halkın çağası giden vakti ne işledip uğradan bolsanız şunu etmem izine qaytmalı. Eğer uruş bolmaya, uruş yok yurtta, çağa ne işle giden bolsa şunu yaladip izine qaytmalı. Yine yana şurada Melik ildeşimiz aytıp geçti. Türkiye'de yine de jandarmalar dedi, harbi gulluk dedi, nemeler, suratlar koyuluyor dedi. Ölenlerin, kahramanlarının suratları koyuluyor dedi. Yine bizler de yine ölüyorlar. Ne için bir çağa öldü gullukta. Ne için onların suratları yok? Çünkü onlar uruşa gidip kahraman bolup ölmediler. Şu anda şu gulluk eden yerinde gıynap öldürdüler o çağaları. Azap verip öldürdüler. Şunun için hem suratı koyulmaya. Şunun için hem yok. Şunun için hem gelip enesinin atasının ağzını yapıyorlar ölen çağaların. Korkusuyorlar. Köpsüne pul beriyorlar, köpsünü korkusuyorlar. Herkile edip manipülasyon edip şu enetasını herkile edip korku salıyorlar. Çağanın ölenin hakkında sesinizi çıkarmanlar, aytmanlar de. Yine bizlerde uruş yok, yine sessiz, yine sessiz uruş bolup duran yurtun içinde. Yine bu zatları hükman suratta, hükman bizler şu meseleyle ortaya çıkarmalıydık. Aslında köpten beri aytmalıydık bu zatlardan. Yine biraz bir göründeşlikler arasında aydıp geçedik bu zatları az bolsa hem yine bu zatları ortaya çıkarmalıdı kim bolsan biri. Yine şu gulluğa gidip gelen eldeşlerimiz komentaryalarda zatlarda yazınlar. Ne ile başınızdan geçti ne mi? Şu bizden aydan zatlarımız doğru bolsa koşacak zatınız bolsa koşup bileniz. Yok yanlış ayda oturan bolsak yanlış dep bileniz. Onu da hanım bizler gibridini yani sessiz vuruş doğru attınız. Gibridini vuruşun içindemiz bizler. Şu an için. O illeşlerimize oğullarınızı mesela armaya koyarsanız şu olarak şu zatları düşündürün illeşler indi gözünüz yetti bu zatlara şu zatları düşündürün oğullarınıza etmesin hem ettirmesin hem olarak şu yankı gulluktaşlarına düşüntürsünler yani şu zatları aitiştirdiler. Biz imperiyanın nimesinde sömürgesinde olduğumuz için birbirimizden şuna yiyip varıyız. Bu olmasa sen onu tanan yok, sen onu tanan yok. Ömründe görmedik adam ne mi ağrın var senin? Görmedik, tanımadık adamınla onun yalı birbirinize ezer yaldı. Yani şimdi koşayım dedim de hanım. Hava inni şu sessiz ölüm dediğiniz indi bir nemeleri oğlanları eskerleri bir bilen seviştirirler. Yani öz içinde inni bu yankı şu ölüp gelýärler eskerlerimizde yara şolar ýaly urulup orgudan edil urulmasa da ine käbirleri yani olar kände Türkmen bir gururly milletdir.
Yani şoň köpüsi şol nemäli, şolun etdiýen hereketini eger etse, şonu edenen, şondan soň şoňa namys edip özüne asýanlar bolýar, özüne asýanlar şol ýaly. Şoň gurury depelenenden şol ýaly neme diýýärler. Şonu gurury depelenip, şonu özüne nemesine iýdir bilmem, soňundan namys edýär ýa-da ol bol gülýe üstünden gülerler birileri. Gençler ýaly getdiň beýle diýip, ondan soň insanlar özümiz bir ýerde bir ýerine şaýat boldukda neme oglan neme dipdir özüni asypdyr 3 gün tapylmady. Ondan soň neme etdi, bolgal doňuz ýatak bolýar. Doňuz bir wagt doňuz seretipdirler diýe o ýerde. Ondan soň şu nemede bir ýere şo ýerde görüpdir. Planis özüni asypdyr diýdi. Olar gitdik bardyk alallar diýen ýakynda 3 gün geçen adam şeýle bir neme ekeni. O durdukça uzayan 3 metr bolupdyr ýan bıçağı var. Köpse gorkup nemedi barawan bilmediler. O sebäp gaty bir aýrynç bolup durdy. Şo sünkler zatlar nemedi da uzaly gidýän eken bu. Uzynja hotatý. Ama ýükden alyp köpse gaçyp gitdi, gorkup kim neme gustatma haýry nemeler vardy. Ondan soň bu näme üçin bir ýalak etdik diýip neme etdiler. Sonra näme üçin beýtdi diýip neme etdi. Onu ýöne bir käýer olanlar bilýärdi. Biz bilýärdik käbi şu parada gidýärdik-de. Bir şu parad geçýärken şu Aşgabatda ol stadionda zatda tribunada parad geçýärdik. Şolda or indi bilen şaýat dolanlar indi görenler bardy. Şo ýerde bir bir sersant onun yüzüne tüýkürükdi şo gerek. Bilen bilýär, onu gördükde. Ondan ol bir boldy. Soňdan soň şol nemede soňra eýgünip gördükde bolýan nemesine ýöne şol bir ýygyna atýat beren bolsaň sen neme bolardyň atýat bere bilmediň zat etmekdi. Şol beren bolsa oň sen öýe aşak neme düşýärdi. Şol edilmedi neme ruh çatmada. Ýylyň onun ýanynda gurrun etip bermäň diýip şeýle bir aglap ýalwarýar da diýmän başga hiç kim bilmesin zat diýip şey. Ondan soň şol gelenden soň eýem onu görenler aýdýar da sen öz ýanyna şu bile bolýan nemeler eskerler. Indi biziň edil öz rotamyza däl de ýene tanýar. Şol özüniň kular şey üstünden gülenmedir, gara nemesi düşýärmi, şoň bir awray düşýärdi. Soňradan azar berenler gatken bolupdy, soň nemeler gatdyr, soňlar açyldy, soň öz bir şo terkerdesi ofisier tarapyndan edilipdir. Şol insanlardan şol çydamanyň şondan soň nemeden eken on habarlaran ýok. Indi hanymyň terkerdesi bir özün asarsyň eskeriň 3 gün ortada ýok, sen näme işleýän? 3 gün bolupdyr diýe. Sen iýdarsyň eskeriňe. Nirede näme bolan, narýada mı çykdy, näme boldy bu diýersiň. Nerede bulan serkeldesi doğru. Ene hazır asyp öldü dep aýdýaňyz da sadece asyp değil her kişi ölüm habarlaryny gelýär. Mesela yakın bolup yakın emez bir 3-4 ýyl bolandyr. Bir ýere awtobusa gidip oturan ýerde awtobus näme bolan dağın arasında çöpe bolup şerde näçe bir esker öldü. Näme üçin gidip oturanmış birinin atyzyndan bir bagynda zat toplamağa, piste toplamağa dedilermi? Bir zat toplamağa gidip oturan ýerinde şöyle şu awtobusu döndürilip şerde näçe asker öldü. Ene şunun habaryny hiç kim ýyksat aýtmaýar, ene atasy çykyp aýdýarlar, ne başgalary habarlarda aýdýarlar. Ene berde türklerde habarlarda görýäs köp adamlar gulluğa giden askerler ölen wagty telewizora çykyp habarlarda aýdýarlar. Ýöne bizlerde näme üçin watan satan habarlarında
başka bir jurnalistler bolsun, başka bir gepleşikler bolsun. Näme üçin şuların hakkında hiç sat aydılmaya? Näme üçin bu çağalar imsim sessizce ölüp gidýär, gulluğa giden olanların çağalarımız. Näme üçin hiç sat aydılmaya? Hany bu gahrman arkadalı serdary serkerde başçysy bolsa, bu gullukdaki olanların çağaların serkerde başçysy bolsa, bir ordunun serkerde başçysy bolsa, bu näme üçin çıkıp bu zatlara aýtmaýa? Ne? Hany harby gullukdakiler, serkerde başçylar, siz näme üçin buların jogabyny bermeýäňiz? Bu ölen oğlanların näme sebepden öldü? Näme başyna geldi gullukda? Uruş yok. Yurtumuz asuda. Ýöne bu zatlar näme üçin aýdylmaýa? Bu ölen çağalar imsim sessizce ölüp gidip dur gullukda. Ne bir normal pitanyasy bar bu. Men ine özümün çağamdan, özümün oğlumdan bilýän. Her haftada pul uradyp durýardym. Yemeğe zat yok diye daşara çıkıp zat alıp yiyediler. Ne için gulluğa giden oğlanlara vatan koruyucu diyorlar. Bunlara ne için doğru düzgün pitanya yok. Ne için bir doğru düzgün bir garaj nemesi yok. Gulluğa giden oğlanların askerde. Ne için? Hani? Kahraman serkerde başçısı. Nerede bu? Bunun cevabını kim vermeli bu anatalara? Bu vatan, halkın oğlu, halkın çağasına bunların bolan zatların cevabını kim vermeli? Serkerde başı bolsan sen vermelisin. Sen özüňi serkerde başı edip aldın ya. Hem sana serkerde başı diye, kahraman serkerde başımız diye. Bunların cevabını da sen vermeli. Serdar Berdimuhamedov. Gurbangulu Berdimuhamedov. Ve kimin arkası bilen serkerde başı bey. Bunların cevabını bizlere, halka sen vermeli. Bizlerin çağalarımız kulluğa uğratyaz. 2 ayağı bilen. Yani ölüsü gelýär. Bunların cevabını sen vermeli. Serkerde başı bolsan. Indi bu gaýbeyle serkerde başyň bir eýle bir ordusy, eýle bir goşun barmy? Bar goşun hawa bar diýeli. Olan ne bir ýüregi bar, ne eline bir yara berseň bol atyp geljekmi ol eline häzir nemäň yaraň bolanda da moşun gidip söwüş ol neme taktika bar bilýärmi? Ýok, ellerinde ýöne pil palta, neme tarlalarda işläp görler. Mana bil gulluga eden döwürmekde ýörekde şoňa 60-lyk ças diýip, häkimlik ças diýip. Beňe işçi ýetişdirýän neme bar indi bizinde paltyň döwür bir palta gidýärdik, bilek gidýärdiler. Ondan soň paltyňdan soň ýok boldy bitne ýönep edil ýörekde bu şolar ýaly gary işler tarlalarda işletmek üçin ýörekde şolar ýaly täze bir harby gulluga çyla 60-lyk ças diýip, bu arslan bilýänler. Olar otagan etipdirler. Yapmaz durlar. O nähilek esker boldy ol. Esker şeýit o näme işlemeli diýen zat ýok. Vatan goramaly. Ondan hany bir bulan bir ne bir garmy doýa bir imet diýsen gaty pes demede şeýle bir düşük bir kaliteli nemeler. O nemelere tokgora atylýan kepek bar. Kepekden şonu gaýnadyp şoňa bir nemet ýerdiler. Ne duz var ne yağ var ya da su var gaynadı. Şolar ýaly demeler goýarlar bir zatlaryň bir ilk köşüre bir zatın tagamyna berýärdiler ýöne. Şol bir ýadyma düşýän. Olmasa hiç bir yer ýalyk nemeden ne renk var. Ine ondan bir eňleşik üst başy. Şol her bir 3 aýdan çalşylmaly diýerler-de, ine şo nemesinde her 3 aýdan 3 aya belki var, 6 aymış, 7-2 aydan bir gelip eşikleri yanmaklar oluyor. Ayaklarına ne berýän batinkalar var, olar bir nemedel, bir kaliteli nemedel, ya aşağı kaçar, ondan şol bir giyce içinde şol bir nemedel, köwüş, tikmeden zattan baş çykkan eskerler zatlar bar bolsa, bulara berýärler. Giden eskeriň şo ýyrtylan basinkasyny mysal üçin bir baw bolsa şunu ertileçen ýetişdir diýip
şu bir eskere var ya, bu eskere yatıyor, şu birem paçimka tikmedi. Nämemişin beýlekler, ünde beýlekler tikin işin bilen okmuşyn, olar bilmese o çağa günäkarda biri. Yetişmese ertesini yerden yine de oynamayı taya gidiyor. Yine şu garan neme sen yöne bir gözün gıytağını ayla sana borlu yetik sana nemeden bakana yetip otaya o yerde taya gidecek mi? Ve buna mara tayak urlayanlara mara hamala bir şu bir uç taktiklerini öğretken yalak olan şeyledi bir gurlayalar amine bir en namın ya tayağı bir şişse oldu yani erkek adam şeyde bir koymadı. Sen onda real bir kullanır, onda sen eskerler, elde yara ve seviş taktikanın ya bir ulu bir spor zal açıp verdi, turganda sport bilen meşgullanır olur yani berkmi, şeydip adamın ruhunu devup, yani nervüsünü oynap, şeydip bir psihikası bilen oynap, şeydip adam berk bedenli adamı yetiştirecek buluyor. Bu ne hile deme. Ve adam bir derek bir manyak bir jistok yetiştiriyorlar. Hem korkup, Doğru. Inem ben şurada özüm ene bolan için ben yemine 2 sene oğlum askere gitti, kulluğuna edip geldi. Yine şular ikisem gelince menin şu yüreğim bir kaşıkkan boldu. Da kutarıp gelinceyle. Yine şurada enelere yüzlenecek. Doğru ben 2 oğlumam giden vakti ikisini hem idep bilmedim. Doğru düzgün. Hemçine hemen berde yurttun daşında işle bunlara pul uğradıp durdum. Kulluğa gidenlerde. Her hafta pul uğradıydım bunlara. Ya da şu yurtun içindekiler olsun, yurtun dışındakiler olsun fark etmez. Eneler size yüzlenyen. Menem bir ene bolanım için. İnaş menem 2 oğlanı, vatan oğlunu, inaş gulluğa halkın oğlu diyorlar. Vatanı korumak için gulluğa uğrattım. Benim 2 oğlumam vatanını. Endi doğru uruş yok bizlerde. Vatan korakçılar diyorlar. Uruş yok diyorlar. Yani şundayım, şu gulluğa edip geldi benim 2 oğlumam. Sizlere eneleri yüzlenyen çağlarınızı gulluğa uğradan vakti iden şuları. Eskerde, serkerde başısı kim, eskerde başısı kim bolsam bilmeyene anırda nemeler var, nemeler bolup geçe. Şuları iden. Hiçbir enenin yani başına gelmesin bu zat. Hiç kim çağam deyip ağlamasın, hiç kime dilemeyen bu zadı. Yani halkın çağası diyez. Hiç kim ölmesin. Yöne başına şunun yalı bir zat gelen vakti eneler sizden hayiş. Bunu hakkını soran. Sessiz oturman. Hakkını soran. Ne için öldü, ne sebepten öldü? Bu zatları soramalı. Bunlar soramalı çünkü siz gulluğa da uğradığınız, vatan üçün, vatanın korasında uğradığınız bu zatları hükman soramalı eneler. Size yüzlenyen. Umide Hanım doğru ettiniz. Ama şutayda yankı serkede başta olsun, kimi olsun, kambatı olsun, kamandire olsun. Bunlar hem yankı eskerin durmuşunda 2 yılında vajin rollarda oynayıp duran adamlar da siz hem öz halkınızın oğullarını yani gelecekte sizi bakmalı, bunlar işlep sizin pensiyanızı 65 etmeli çağaları sizden şu yerde goran ve doğru düşünceli yetiştirecek bolun. Sebep hiç kimem çağasının ölümünü istemedi. Ondan sonra e, yankı ulu prizifte hazır mesela mene kutaracak ol oturan oğlu kutaracak olup gel oturan en atalar vardır. Sizem oğullarınıza can edin, yetirin, duydurun, düşündürün. Özünden gelen kiçik priziflere o el kaldırma deyin, o doğru düşüncede bolun deyin. Sizler hemmeniz vatandaş, o bir yurdun adamı. Bu indi o imperiyanın oyunlarından çıkın. O dep çağlarınızı hem düşündürün. Afserler size hem çoğun yağlı yüzlenemen. Bunları çağlara düşündürün eskerlere. Sebep bu yaş nesil bizim geleceğimiz. Ya hiç kimem çağasının ölümünü istemedi. Ondan sonra birbirimizi hem iyi meğerimizi hem koyalım ildeşler.
Çünkü yurt bizimki, vatan bizlerinki. Şonun üstü aşağı insan hemme baylığı bizim özümüzün hayrımız için. Yani birbirimize eye çıkmadık, birbirimizi zimlersiz ettirdiler, iyidirdiler, vurdurdular, bastırdılar, her zat ettiler, sağlığımızı yitirdiler, korkak ettiler. Hemme zat yine de şu zererlerin içinde özümüz yaşap otururuz. Yani hazır aydiyanız köpünüz, kan yiğitler diye yurdun dışındakiler bir sesini çıkaravaysın diyeniz. Ama 15 yıl ya 20 yıl bundan önkü eden yani mana näme diýip eden ziyanlarınız boldu. Ene indi şonun nimesini alıp meyvesini deyim de. O. Şonu indi çek oturup da ildeşler. Aylanyp ýene de özümüze gelip diýedik gepin kıskası. Şu zatlara ulu bir halk olup düşünmeyimizi istimen şunu aydın dedim ildeşler. Doğru. Doğru geçtiniz. Yani bu çağlar sadece şu çağ doğup ulaldan en atanın del hemmemizin hem çağımız. Halkın çağası bular. Şu gulluğa giden çağlar hemmemizin hem çağımız. Şunun için sadece yani bana näme menin çağım del, menin çağım ölen yok ya da menin çağım zarar gören yok. Dep sesimiz çıkarın oturmalı del. Bizlerin vatanın çağası, halkın çağası. Bakalım söyledin. Azı bir meni şunu aydın da bana hazır şu ofisirler korkak edip urup zat edip yetiştirmedik olsalar da vaktinde şu atvesin üstünün boynuna alıp doğru garap yankı eskerler korkak olmayan ezik olmayan olsaydı biz bugünler munyalı yat yurtlarda işlep kazanıp ya kazanç değil de bu kulçuluk edip yüremezdik bu tayda yani. Bu başka yurdu östürüp özümüze hiç gelip peydası yoktur. Yine de özümüzün yurdumuz tozap yatan ne yolu var, ne kanalizasyası var, ne interneti var. Yankı şu armiyadaki korkak edip koyuran o çağalarınız yani bugün olsa sesini çıkar bilmin yurdu haraba heyran edip sömürüp yürüyen bilmedim orası yenem kitayı dedi mi bugün havardayım çıkıptır. Yani Eyran'ın üstüyle yenem biriyle kara sömürüp yatıptırlar. Şu zatlar emmesi birbirine bağlıdır. Her kim öz işini doğru düzgün etsin ildeşler. Doğru. Ene kim özünü men serkerde başı dep koyan bolsa, serkerde başı eden bolsa özünü ene şundan soramalı cevabı ildeşler. Sen serkerde başı bolan bolsan, sen bu serkerdelerini koramalı. Bir zat başına bir zat gelen ýagdaýynda bunun cevabını sen bermeli. Ama bu hemen aylanıp duran çarpı sistemini bozmasak, təzə Türkmenistan'ı kurmasak bolmadı ildeşler. Cemlimiz miydi? Şurada şunu yamaydıp bellep geçin. Yani şurada sözün gepleşin başında Melik ildeşimiz aytdı. Köprağım Daşavuz'dan, Lebap'tan köp dedi. Yani ahaldan az geliyor dedi. Nem üçünden de yine şu bizlerin bir merkez sisteması var. Yine şu ahallar, aşkabatlılar şu zatları köp nem etmeyeler. Gulluğa köp gitmeyeler. Gitseyem atasının öyü yağlayıp pul tölep gulluğa edip gelere. Yine şunu nem etmeli de bellep geçmeli ildeşler. Şu zatlar bilerek ediliyor. Özüne ministersvada işleyenler, ulu vezipede oturanların çağaları gitmeye yöne bizlerin en aşınyalı. Sade bir halkın çağaları gidip şunyalı edip ölüp gele, azap görüp gele, kesel bolup gele. Yani yine aydıp geçtik kambi kormayalı nemeler veriyor. Şu zatları yep bizlerin çağalarımız şunyalı edip kulup. Uruş yok yerde sade asuda asmanın aşağında en aşınyalı edip kulluğu edip geleler bizlerin çağalarımız. Şunun için çağalarınız koralı, bir zat başına bir zat gelen ýagdaýyndan hakkınızı soran eneler, köprak size değişti. Çağaları siz doğup azap görüp doğuyanız, doğan sonra şu azap görüp ulaltyanız. Çağa sizinki azap görenin, siz soramalı şulardan. Hanım doğru, yaxşı bir zat bellep geçtiniz. Yankı Aşgabat'ın ahalın ki zat deyip de hakikaten hem şu tayda hamala ahalın halkı ayratın bir enayi bular DNA'lı düşünceler ot kızma için şu yerde yani ne eldiysem bir heli özlük Türkmenistan içinde
ahalski ambitse deyimi ne mi diyeyim şoň ýaly bu zatları döretmek üçin hem şo yankı olaryň çağlarına pul telep yaptırıp ýene bir zat edip o gullugyny etdirmeýin şoň ýaly zatlar dörediler. Bu zatlar hem ýene de aýlanyp özümize ziýany bar da bu yankı ahalski ambitsiyany ýaşap ulalandan soň hem başga welaýatyň ildeşlerini baryp ezip ýa-ni çerjebe gelseler gyzlyk gerek, o gyzlyk alyp gitjek, o sen näçe gyzlyk aldyň zat diýen rahatlyk bilen öz milletini ezip bilmek üçin şo ambitsiýalaryny döredediler de şo taýlardan. Şonu aýdym dedim. Gidenem vardır, yok däl. Ýöne az. Aşgabatdan, Ahaldan giden vardır, ýöne az gulluğa gidenler. Şoň bellep geçerler. Bolýar, eldeşler, beýler, köp sag bolun geleniz üçin bu meseleler hükman suratda yüze çıkarmalydyk gündeme. Gowy boldy. Köp sag bolun. Eldeşler sizem ýankı gepleşim ortasyna aýdyp geçdim kommentariýalara başyňyzdan geçen bar näme gullukda geçen bolsa ýazyp bileňiz. Bolmasa hem bizleriň aýdanlarymyz ýalňyş bolsa ýalňyş da ben bileňiz. Bizler bir bu iki ildeşimiz hem gulluğa barıp gelen üçin başyndan geçenlerini aýdyp berdim. Men hem ýaşaýan durmuşda gören zadymy, eşiten zadymy aýdyp berdim. Yani kulaktan kulağa duýasyna şuň ýaly gullukda giden, harby gulluğa giden olan öldü. Komşumuz bar, garyndaşymız bar, ildeşimiz bar. Şulardan eşitip şu zatlary aýdyp berýäs. Bolýa onda köp sag bolun gelenleriniz üçin. İldeşler sizem sag bolun. Sağ olun ildeşler. Öyle sağ olun ildeşler. Sag bolun.